Sowda dükkanına yollanýarsyň. Barmal ýeri dokdamy? Ýok, elim sowgat sowda dükkanı. Aşgabat sowda merkeziň ikinji gatyna ýerleşýär. Bayram ağa, edil şuň näli-de? Düşünýän, täzir uny her kim diň jarat gelýär. Ýöne şuň gaýrat etmesen bolany ognym. Faga da maýam. Ziýany ýognym, gaýrat et. Şol işi bitirdi, soň näme işiň bolsa arkaýna ediber. Bor bayram ağa. Başlygyň senden tamasy ululur. Bor ağam. Onda ýanky diýen ýeriňdäki Ýanky salgy beren ýerime baryp, sırly sowgat diýseň, özleri bilerler. Ýöne sere tap bolgun. Almaly zadyň diýseň zerur hem wajyp datdyr. Biperwalygy bitirämegin. Hut başlygyň öz eline gowşurmalysyň. bayram ağa. Diýen zadyňyz şo ýerde ba bolsa, ýarym saatda häzir edýän. Arkaýyn bolaýyn. Ýöne bir zady düşünmedim bayram ağa. Sırly sowgat bolsa, näme üçin ol sowdan okudyny dur? Sen diýlenetde alaňdan soň amanada tagaman gowşur. Soralaryň aýtmaly şertli beliňim undaýmagyn. Egerde buýrulan ýumuşy talap alaýyk ýerine ýetirip bilmeseňem, men bilerin. Bor bayram ağa. Hany Polat ilkinji iş günüm bilen. Ine bugün ilkinci iş günü. Bugün bizim kuramamızda da yaş yetkinjekler öz hünärleri boýunça ilkinci edip işe başlaýarlar. Elbette, yaş hünärmen işe kabul edilecek bolany käbir sinaglara siwar bolýan prosotlaram bolýar. Bugün biz size täzeýliň gosogatyny öz hünärini gowurýan hyjuli ýaş ýigidin işe girjek bolup, çylşyrny wakalara ulaşyp sinagdan geçjek bolşakda gurrun bermekçi. Bir täsin waka şeýle bolupdy. Salam ýigit. Belki dondurma ýersiňiz. Ay ýok, sag bolun. Alyň, ýüregiňizi sowdursyňyz, içinde utuşanma. Gyşyň günden bir dondurma ýerler ağam. Şo gyşyň gün dondurma ýerler, alyň diýen size ködürlenip durka. Wagtym çekdi, sag bolun. Ay halana. Ay şu uloglardan bir metre maslahat berilýänleriň birine şular. Bu haftalyk geçýän diýen. Oğlum, Sowgatlaryň için. Salam ýigit. Salam. Biz sizi Elem Sowgat Sowda dükanymyzda hoş gördük. Sag bolun, sag bolun. Geliniz bäri sizi sinlap durşum. Siz nähiller bir üýtgeşik sowgadyň gözüne çykyny meňdeýäňiz. Ha? Şeýlemi? Ay, mene var ýöne ýumşaglany. Ona mene berde bir üýtgeşik sowgat bardyr edem ağam. Biziň Elem Sowgat Sowda dükanymyzyň her bir sowgat üýtgeşikdir. Bu ýerde üýtgeşik däl haryda asla orun ýokdur. Hawa, nanaýyň. Biziň sowda dükanymyza gelýän adamlardan başlap, biziň Elem Sowgat Sowda dükanymyz hakynda gyzyklanýan her bir adam özüniň üýtgeşikligi, tapawutlygy bilen biziň Elem Sowgat Sowda dükanymyza gelmeýän adamlardan düýp götür tapawutlanýandylar. Töwelebe. Hawa, geçin. Görüverin. Täsin sowgatlardyr. Berekella. Hawa. Bagşan, siziň adyňyz? Polat.
Polat. Polat. Hawa Polat. Tansanıza diýseň şart. Ha, sağ olun. Elbette sizi täze bayram bilen tüý sürekden gutlaýar. Sağ olun. Men bolsa bu Elem Sowgat Sowda dükanynyň esas satyjysy Anna berdi. Ana verdi. Berdi diýseňden bolýar. Bilýäňmi näçin? Sebebi bu Elem Sowgat Sowda dükanyna gelen ähli alyjylara, şeýle de ähli müşterilere sowgatlary men berýär. Bolubil ya. Belki size başgarak sowgatlar gerektir, ha? Başkarak golana näli? Sizin dünya inip duşmadyk we görmedik. Şol bir wagtyň ödümni. Şu güne çen, edir häzir kıpırsada çenni pikirini edip geçmedik zatlaňyz da. Yörün gowsy men size görkedeýin. Ha, yok. Aladağınız üçün köp sağ olun. Barca men baragara çekilseňiz. Düşünmedim. Yo, barca men diýen baragara Ha çekilseňiz. bolýar, elbetde. Ene, bana yanlışmasam häzirlikçe o tekçedek sowgat gerek. Ene şu. Bağışsan. Bu sowgat satylmaýar. Näme üçin? Sebebi sırlı sowgat. Ha? Onsoň biz satylmadyklar satýar. Ha? Siz nirde eşitdiňiz satylan zady täzeden ýene satýarlardy. Belki ol Elem Sowgat Sowda dükanynyň başga ýerlerde bolmagy ahmal. Ýöne bu ýerde beýle ýagdaýa asla orun ýokdur. Hawa. Ýoksa da beýle sowgadyň ýekejeci göndürilendir. Olamyň ha edil şu ýerde siziň duran wagtyňyz sinlap duran şu ajaýyp sowgadyňyzdyr. Onsoň gynansak-da bu sowgat eýen sargyd edilen. Şoň üçin ýüzüne seredip görüň. Sargyd diýip ýazgyny siz hem okarsyňyz. Aýdyp bolmaňyzmy? Awa. Men hem şo sargyd edilen üçin aljak bolýanna. Siz Oho. Maňa ýer bilen jaňy. Kim ol? Çyndanam. Siz şutan. Hawa. Siz häl ýerden. Hawa. 10 ýyl bolsa da gelip şey diýseň, şu sırly sowgady berip goýýarsyň. Şeýlemi? Bir ýeterjegide keliň diýen na. Bir ýetişperdir. Ale. Getirin. Alajakmy? Hawa alayın. Ona şertli bergin aýtmaly. Dilödi. Sebepsiz çöp başı gıymıllamaz. Ha. İştip durlar ha. Eşmelerler mi? Yok. Ha şeýle mi? Ha bolýa baksan. Ene sırlı sowgat diňe size garaşýa. Alın. Alayın. Alın. Ey gaçraýman. Ha. Yo, gowy. Kaka, olar näme alýarlar? Olar ýene dogmadyk günüň arzu umytlaryny alýarlar gyýdym. A biz näme üçin alamyk? Bize almak gerek däl. Ejeňe ýam hemmelerden öňürtüläpdir. Onda bize hiç tat almak gerek gälle ha? Ýok gyýdym. Bize hemmelen alýan zady gerek däl. Salamu aleyküm. Wa aleykum salam. Başlan. Häzir 1 minut. Başlan men gaty wagtym çekdile. Garaşyň diýdimi? Men siz dinleyen müşteri. Ana durdu, nerede koymalı? Oğul, soňky tekçelerde koyay. Bollu, şu yerde koyayjak onu. Awa, soňky tekçede koyay diýdimi? Ana teket nerede? Ana teket. Men berde. Ana teket. Köpekle 3 tane gelle. Bollu bar yan. Baksan, näme diýdiňiz? Siz Biz awa. baryňyz. Biziň hemmemiz şaltyrak. Men nerdeý? Siz Elem Sowgady Sowda dükanyna. Kartdan hesaplaşýaňyzmy ýa-da nagyt? Näme pul tölenmedimi?
Ne hilgen adam ha? Hide tölönün harit şu yerde durarmy? Beýle ýagdaý. Elem sowut sowda dukanyndan daşyny bolmak ahmal. Ýöne şu ýerde on ýar ýagdaýlara hiç bir orun ýokdur, düşündiňizmi? Hasapla berenmi? Hawa. Siziň hasabyňyz bary ýogy 1000 manat. Näçe? 1000 manat. 1000 manat? O ne hile? Gulaga gyrra goýdýan. 1000 manat. Estip durun ho, berde ker adam yok. Alın. Koduny aýdaýyn. Ha, getir gözüm yatayın. Näme ananmaçylyk edýäň, ha? Yokla. Şeyemmer elem sowud sowda dukanına da var anılmaçylyk edip bomy. Berekella. Tüz elem sowud sowda dukanynyň alıjysynyň diýejek zady. Ne? Alın. Tawalım. Elem sowud sowda dukanyna gelip şeýle haritleri alıjy hökmünde satyn alanyň üçin biz elem sowud sowda dukanynyň adyndan size köp sag bolsun aýdýas. Alın. Nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Tawalım. Diňe sargyt dik gelin. Sag bolun. Müşteriler üçin gapymyzy. Giýindir. Sag bolun. Ýaklar zaladyşyklar diňe siziň alyjylaryňyz üçin ýa-da biziň. Tawalım. Gelli. Getirer haritler bäri. Hormatly müşteri. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine täze önüm ödürleýät. Ýalňyza çykdy içim sowgatly. Yok, yok. Şuň içi sowgatly diýen. Aynen gerek gel. Tawalım. Tagamam gowy. Bol ya ho. Birinjisi mugut. Gerek gelen ikide. Salam. Dukanymyzdan çykan her bir adam bir surat düşürýär. Ýöne sowgatyňyz goýaý. Sağ olun. Adara alma. Goýun, arkaýyn goýun. Buň täzelgini ahry. Ökman mı? Näme hökman? Surat açmak ökman mı? Elbette täzelgini elem sowgat sowda dukanyny sowgat alyp sowda eden her bir adam surat düşmeli. Aýaza bilen. Şoň üçin sowgatyňy goýun. Hiç kim ellemedi. Hiç kim ellemez. Nirte diňiz siz bilen sowgatýar. Siz Bilyen. Gelin onu stop. Oy ay. Ay berekellah. Ana bollu. Gel kardeş. Ana ayat baban geldi duray. Bar. Şu üstatdan hin işe ägä bolup özüňizi gorap besseňiz, onu her bir garşalynjak täze ýylyň we inniki täze ýyllaryň her bir minuty hemde her bir sagady siziň durmuşuňyza, ömrüňize özüniň bagyt nuruny seçer. Of, ayız baba, kaçın verecek soğutmuzu? Vahey, men ulu adamlara aýtmaly zady çağalar aýdyp oturýaryn. Hani gelin hani tuğrata söylüýün. Hananla devam edýär baba. Senim geçerge. Häzir bir küstepde hemme ýylygyr ýa. Şunun ünsüňiz barygyz mende bolsun. Ünsümiz çeklen. 1 2 Nerede ýylygyr ýa. Ele. Ana basıp. Berekella çağırın. Elle hemme buz gaýbatçy ýany var. Perine bir buz gaýbat berere. Barın sotar. Endikiler gelin. Hawa siz gelin. Aýa baba ýanyna geçin häzir gowy tuğra taýda. Sen sagnaýas. Sen ýany ýoluşy onu kaptasyny dur, onu kaptasyny dur ýany ýoluşy sotan gowy. Daýda bol, getir kaptasy. Görmediňmi şunu ýa sowat? Näme ýaňyz, näme ýaňyz? Bir jogurçu. Ha, sumy? Alo. Bolut, Ha, Bayram ağa. bowşurdyňmy? Ne alyň, noş bolsun. Bowşurdyňmy diýen? Şu wat gowşurjak golup turna Bayram ağa. Ha, alo.
Eşdiýäň meni? Ho Bayram ağa. Men gözläp, gözläp. Düşünmedim, düşünüp bize aýtsana. Elimde Bayram ağa. Gowşurjak ädir. Bolýa. Soň maňa hatabat berer. Bolýa. Şunyan sowgat. Ay. Eşdiýäňmi? Ýanky soňlanlay. Gadylçy towgadym at soňak gitdi. Şonu görmediňizmi? Yankı salgı veren yerime varıp sırlı sowgat diýsem, öldür bilerler. Netiwettin noş bolsun. Müşteri Yok, täze gerek haridimizi. Inim, gel beri. Salam. Salam. Başlan. Ana durduwamka. Kim? Ana durdu. Neme? Ana verdim molmoly. Berdi diýseň molya diýdi. Dogon. Gelmeli ýeriňizi ýalňyş gelipsiňiz öýden. Yok, ýalňyşamak. Şu ýeri Älen sowgat sowda dukan näme? Yo, ýalnys şu ýerde ana durdu. Berdi de ana verdi wady. Ana faqadam şu ýerde. Yo, ýalnys şu ýerden ana durtdan özüm sowda. Dogon. Aýdyp bolan bolsaňyz indi men diňläň. Birinçiden ana durdyňyzam. Ana berdiňizem. Berdi diýdi diýäniňizem. Ana sähediňizem bu ýerde ýok. İkinciden, bu ýeri Älen sowgady sowda dukany näle? Nur ýepek matalar dukany. Üçüncü bilen, bu ýerde oglan işgär ýok. Dördüncüden, hormatly biziň Nur ýepek matalar dukanymyza ýalňyş gelen müşteri. Biziň Nur ýepek matalar dukanymyzyň sowdasyna bökdönçlik döredip. Siz biziň Nur ýepek matalar dukanymyzyň büdjetine gelýän girdejilere ziyan ýetirip, iziňizde duran müşterileri egleýäňiz. Başlan. Salam. Gülüp yok matadan ene men şonu sayladım. Siz gatly owadan mata saylarsınız. Şu matanın ýaşy, gydyr renkleri. Hawa, hem de tem owadan men ene şunu alayım. Daçy täze gelen matalar ýerde goýuyor. Şupak ýerleşdiräň. Laçın. Salam gowmy? Vay, klasaş. Sen nire bu yerler nire? Doğrudan men ýerde? Düşünmedim. Men ýerde diýen? Klasaş biraz ýadapsyň öýtgen. Sen sorama gaty ýadadım. Diňle Laçın. Ýança men şu ýere geldim. Älen sowgat sowda dukanyny sowgat aldym. Innem gelsem o ýerde. Men düşünmedim. Yo, Laçın. Ýança şu ýerde ana berdi vardy. O ýerde de ana durdy oturdy. Berdi de ana faqat yok. Polat biraz işim bardy da. Orada. Ağam sen. Näme? Ağam. Hanan, ha? Yo, men düşünemok. 5 tane meňdes adam madip men ömrüme görmänimem, eşitmänimem, bilmänimem. Ýança bir dukana girdim. Hemme adam meňdes. Hawa. Ondan ikinci gezek girsem hiç dem yok. Yo, o da hiç. Men şu ýaşyma çelçün ýandatlar ömrüme görmändim. Mene hayran galym.
Yo, sen maňa aýtsana. Sen şu ömrüňde şu ýandatlar bolup gördüm ha? Al. Al. Hey, Polat. Beydi oturşuna bolanaq. Görýärmi? Bir zat orta men bilermipdi. Şoň üçin gyssary sowgat tapmak gerek. Tur Polat. Tap Polat. Başlığın senden tamamı. Yönü seni tap bolgun. Almalı dağdan diyten bir pervalygy bitirip da. Hut başlığın eger buyrugyny şu talaba laýyk ýerine ýetirip bilmeseňem. Men bilerim. Dur ayda. Saklan avtobusu. Gayrat edin yeterinde izinden. Vakağımıza doğrusun soğudun malı da yeterinde. Bellenen tertipli düğünden çıkıp bilmene anem. Ene. Solorda. Mek soğudu balık giderler solor. Gayrat edin. Häzir durolga barar solin düştü mine. Ya Sule. Tiyde sayda gayrat et. Katırak durayda. Rahatlan anem. Häzir durolga yetti. Ne, iyicek mi? Görýän mi? Senne yok, minne bolsa ba. Sebäbi, sana hiç kim alıp beren ok. Maňa bolsa, ijem alıp berýär. Iyicek mi? Enne iyicek diýsen emmerjekkä sebäbi muny maňa ijem alıp berdi. We. Böyle. Aha, yettik. Bolağım. Gayrat et yettik. Şota düşýärdir. Häzir düşüp nesip bolsa elim alarym. Dayda geçäýin. Vay, näme geçäýinde? Toba. Kömekleşmenin deregine geçäýinde diýen bol. Yetşe bolsa dayda. Hani getirer kömek edeýin. Al hani, al. Sere tap bolun. Bolýar. Hani. Gel. Özüňden ulyny görende şey dip kömek ederler oglum. Kömek ede otyr ana. Ana. Sağa banam geldik. Koy oğlum şu yerde koy. Ene dayda. Sağ ol oğlum. Sağ ol. Alın. Hay gitti. Durun.
Dursanıza. Saklan. Alın. Nasıl? Sağ olun. Size gerek soğuk verdi. Niren? Ya selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Men neme? Näme? Men hosalga okla bilmersiniz mi? O mahavattak salgan. Hawa. Näme oklaman? Bayam oklar, qatam oklar. Gayrat edin ağam. Näme etmen? Bayam eders, qatam eders. İşimiz şu da. Sağ olun. Me. Gayret ettiydin o ha? Inhanim sen şu bizim dağlamızda bas vardığını bilýän mi? Bars? Hawa bas. Bars. Ay men bilmedim ağam Bars. Bilmeyen bolsaň dinle. Men sana aýdaýyn. Köni dostum bilen ýaşlygy ýatlalyp dağa mihmançylyk etdik barsın ha. Barslan bari üç gelip bara. Salamu aleyküm ana. Salamu aleyküm ana. Bay bo. Yerinlerini sallaşıp iki yana ılgaşıp peril tanslar edip bara. Berbegen yanirlere hoşun gelsin. Anam son Ankara'dan bir bas geldi. Bizim o küçücük kade var ha. Naşıza diyedik. Ay yankı naşıza var ha. Bizi görüp şeyle bir oyun ediyor. Şeyle bir oyun ediyor. Ay görmeye göz gerek o. Yine mahavatta kısalgına geldik. Sağ olun. Tanrı arkasın. Baş üstüne. Hiç kim yok mu? Kim ma? Teyze, adam kendi ulaşacak canım. Adam mami. Alo. Salam. Salam. Bir tiz tağam mı ka? Owo. Hello, we're glad to see over the Gross Hall building. Bonjour, noi sommes vos voice notre grand hall. Ciao, siamo letti del vedere il nostro edificio dalla hall. Hallo, wir Frauendienst und Servekellen bauen besuchen. Hallo, Hamare, Mahana Bufamendi. Os, no totemo no, konnichiwa, watashi to watatachi, no totemo no. Salam. Ağam can, ağam.
Salam. Sana gerek sowgat berdi. Atlyk sus kerhanamyza hoş gördük. Kerhanamyň alyp baran işlerini tanışak bolsaňyz a belge basyň. Diňe dara bina bilen tanışak bolsaňyz baý basyň. Gönük hem gytaklaryň hereket edýän bölümlerini tanışak bolsaňyz adatynda şaýagda erip kömek edin. Dik gyýraň. Yo. Maňa Ine siziň sargydyňyz. Ýem taýym bolaydy. Noşo. Sag bolun. Okey, bye bye. Size näme gerek? maňa neme? Men ýa-ni ýolda gelýärkem neme gördüm. Ol Mahavat. Sana gerek sowgat berdi. Hawa. içinde neme vardy? O neme? Sowgat. Sowgat. Size sowgat gerek. Hawa. Men size salyk bereýin. Ene serdin. Şundan gönü gidýäňiz. Şundan. Gidýäňiz. Yetdim diýip pikir edensiniz. Hawa. Ýok, siz ýeteňiz o. Siz ýene gidiberýäňiz. Inni ýetdiňizmi? Entegem yetmedimmi? Siz geçik gitdiňiz. Hana açyk galypsy, baryň bilen. Alo. Hawa, dinleýän. Hawa. Uy. Ýekeşemin. Başlan. Men näçinji gaty almaly? 5000. 5000. Hawa, alo. Hawa dinleýän. 5000? Hawa. Bolýar men beller. Hawa. Hawa. Başlan. Düşünmedim. 5000? 500. Ha, 500. 500. Alo. Bağışlan adam ady. Hawa. 500? 50. 5550. Yok, 550. Qaytalan. 550. Barjak ýeriň belli, barın. Alo. Dinleýän. Hawa. Şu wagt ýamdan gitdi. Ak penjekde şarfam mı? Nettim. Inim sana näme boldy ýiglikmi? Sana diýen inim. Näme boldy? Tas elliň diýdiňi. Gelikmi? Bu ýaşyl meni nire getirdik ha? Näme diýen? Eýýäm ýelaýdykmy? Ay dağı näme ho? Mara var ýanryny diýenmi? Biz şäheriň içinde. Ha, bolýa. Sag bolun. Sag bol inim. Bar, sagaman ol. Bağışlan, endi nire barmaly? Ha? Endi bu näme? Bay Polat. Mert Polat. Korkma la. Özüň dursa. Korkma Polat, korkma. Polat korkma la. Polat Allah! Täze şoğunu emme şatlıp paylasın. Täze ýyl bayramyna şatlanmada kalmasın. Aydym dans edip şagajyklar oynasın. Şatlansınlar ýyllary tüjülükden doymasın. Oynalın, şatlanyp çık ýaynalın. Bahtiyar watanmyzda bil bolup saýralın. Oynalın, şatlanyp çık ýaynalın. Bahtiyar watanmyzda bil bolup saýralın. Durmuş göğe sapalı, melhem cana şıpalı. Bütün bir yıl geçirsin, hemme kişi vefalı. Aydım dans edip, çağacıklar oynasın. Şatlansınlar yılları, tücülükten doymasın. Oynalın, şatlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanmızda, bil bolup sayralın. Oynalın, şatlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanmızda, bil bolup sayralın.
girmek bolanok. Berde yazığı diyen. Sonra geleyin. Dur berik girmek bolanok. Dur. Dur ya oraya. Dur diyen men sana. Dur diyen men sana. Dur. Dur diyen. Nereye gittin sen? Şoğun gelsin, yaynasın, bütün bir yıl baynasın. Dede yılın şanına, kadınlarımız kaynasın. Hani bolun koşulun, görününün hedilin, ak çıkarın aslına. Hedil edilin, oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanımızda, bil bulup sayralın. Oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Benki, Soğut benki diyen. Haklı! Sahnada ne evvelli adam göründü. Orta açık. Kimsen? Polat. Polat? Hava Polat. Polat. Hava Polat. Berkella Polat. Berkella. Sen bizin sahnamyzy öz hereketiň bilen bezedin. Häzir biz ýakynrakdan alarys. Sen hem şu hereket bilen gaýtalabilersiň. Howadi. Polat. Gaýtalabilersiňmi? Hava. Televizorda görkezýäňmi? O televizorda görkezýär. Polya. Taýynmy? Hava. Bul. Ber sowat. Başladyk. Ha, biraz Ayar men bagın. 30-njy hatar 148-nji dubl. Başladık. Şoğun gelsin, yaynasın, bütün bir yıl baynasın. Dede yılın şanına, kadınlarımız kaynasın. Hani bolun koşulun, görününün hedilin, ak çıkarın aslına. Hedil edilin, oynalın, Soğudum nerede? çık yaynalın. Nerede oydum? Soğudum nerede diyen size? Oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanımızda, bil bulup sayralın. Oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanımızda, bil bulup sayralın. Oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanımızda, bil bulup sayralın. Oynalın, şartlanıp çık yaynalın. Bahtiyar vatanımızda, bil bulup sayralın. Nire inim? Sıram yeteýle. Uy, salamu aleyküm. Wa aleyküm. Nire inim? Şu avtomobilinden yeteýliň de süräň de. Näme yetmän? Bayam yeters. Gatam yeters. Ağam. Bu sizmi? Düşünmedim. Kim men? O geçen gezek yer oklan. Nire ho? Men oklayan yerim kenne. O yolla. Yatık kalan var ha? Ha. Ho. Ay yoğunim. Men ulogumda entek yatık kalan yoktur. Başka yerdir. Bol ağam. Seret, hana sol avtomobilinden yeteýli ağam. Häzir inim, häzir yeters. Wah, o dälekene. Näil wallahi be. Näme ho inim? Näme boldy beýle? Yaman başga görnýärler. Wah, sen soramağa menim aýtmaýyn. Aynim, esasy janyň sag bolsun. Galan zatlar düzeler. Ho ağam, onu ýygydam dogry. Ýöne ağam, häzirlikçe şu işi bir ýüz etmesem awraýdan açan. Şoň üçin men şonu tapaýman ağam. Ha. Tapar, sen gaýg etme.
Hani ağamcan bir gözlerin gayrat edin sırayında basmırak. Sen alat etme. Qatar kayınmal. Şol haftadan bir görel ağam. Hani siz. Ay yok, bunda da yok ağam. Sır ver. Ana. Şol hafta ağam. Şafta olsun. Oğu. Ağam ben soğudum da so. Ay sen soğudun onları neye düşükler ho? Bunu referet. Gülsen ol. Men soğudum alıp bol pörsörünü. Ağam seresene. Soğud kamalı öldüm ki ali. Sırayda sıptırmağım. Boldu neyim? Neye mi sürmen? Bek sürür. Ağam düşmen alayım da. Sen bolsun ne öyle? Otura yerinde. Sana neyem bol ya? Aklından alış. Bir cam yeteğin de. Ho, ineyim uluğdan açacağım. Başla ağam. Getirin bana. Men kol. Men soğudum diyen. Eştiyanın mı? Menki. Soğud menki diyen. Vah iste noktaracan ağam. Eyvay. Gitti al. O beyle uğra Yasını. Seni değil var ya. Olur sağa uğra. Gitti. Getirdik. Bolmadı. Neyem olmadı? Yitirdik ağam. Gitti. Ana gitti. Men neyem deyin canım? Men yolunu bozup bilmen ahri. Ay yok koy ağam. Çipine yatan yalla ağam. Neyme? Yok ağam hiç de. Yöre geçerin edin siz var. Bol sana doğrucu ol. Yok ağam düş oğlum. Bol ağamcan başlan. Yönümen solar hükma tapmanla. Hafta oğlum gözden yitirdik. Onlar asağa gitti bizim gönü gitti ağam. Ahırı düşündüm. Başla ağam. Yöne solar tapalın da can ağam. Ümdün şeydi de ho. Hedir tapar. Kaybetme. Dur ağam dur. Ağam bir mit soğut olmanla şu yerde. Soğut? O ne el soğut? Ağam soğut görmedin mi ağam? Ayni mene soğut görmedim. Ne el soğut? Görmedin mi kadar soğut sünyali? Beyle kaftoğlarda yok ka. Bilmedim de anim. Görüştüreyim efendim. Havacı. Oğlum, nerdesin? Men sumat iş bilen şahar çinledim da ne mollacı? Bugün sağa karışıyandırlar oğlum. Kim karışya? Ha? Men sumat öz işlemi özmetik ne emetsem bilmen atıyor. Ne molla, eğilik mi oğlum? Hava, eğilik. Yöne bolmasa eçeten par versene. Mene boş adamdan baran barına da salamaydın. Bak aytmasını aytırın olur seni görcek diýerlere. Atağın sen sonra butyur. Bor, bilýän boş adamdan baran ip aytdı mı? Bor oğlum. Tamam gel. Bor eze sağ ol. Buyurlan işi talaba layık yerine yetirip bilmesen men bilerim. Bayram ağa. Ho, Polat. Kovsurdun mu? Yok ente kovsuramak. Yöne nemede Bayram ağa. Dinleyen çaltırağa aytsana. Şu soğudun içine ne vardı Bayram ağa? Suat yokman mı? Son aydırdım da. Vah, aydan da su o at. Gerekti de bilesim geliyorsun. Dinle. Ol soğutlu kavın içinde
Guramamyz boýunça bütün ýylyň dowamyny eden işleriň tahyk hatawaty bar. Şol hatawata görä-de geljek ýylyň iş meýillamaty düzülýär. İş meýillamatyna görä-de her bir adamyň eden we edýän işiniň haky ýazylýar. Aslynda şu işi durmuşa geçirmek üçin başlyk özüniň bütün ömrüni bagş etdi. Senden öňkülen hemmet şu ýol bilen gelýärler. Senem şu ýol bilen bolsaň, ykbarynda nadyr ýeriň bolmaz. Alo. Alo, Polat. Alo. Alo. Alo diýen. Polat, eşdiýänmi? Geljek ýerine geldiň Polat. Yer iş näme gerek diýsene. Otur daýyňda Hudaý diýdi. Täzeleniň işe girjek bolup. Ene insanyny düşün bunu. Hey Polat, Polat. Edilmeli işin avın tavın bilmän. Many mazmunyny düşünmän. Alfaň gerek bolsa. Oturun ýüzüň urlanýan bolla. Deňe bir ýol. Barıp bardady bolşy alaýdyň. Salam. Salam. Molla nefes 0827. Size kim gerek? Başlan, anagalan öýmüke? Hawa, siz kim bolýaňyz? Men Polat işgäri. Mümkin bolsa çagyraýyn. Girin garaşaýyn. Dinleyen? Ana. Başlan. Sizin tapşyryňyzy ýerine ýetirilmedim. Siz taksi. Hani geçineyim Merik. Gir hani ya. Gel gel. Gel. Geç otur hani. Ha? Ana. Men bir zat düşünmedimle. Bu sowatlary men Senen tek kän zada düşünmersin. Gör. Hani? Gör hani? Ha? Ayaz baba. Ha? Onu näme? Hemmeňiz ýygnaşan bolsaňyz. Gaýa? Ha, düşündüm. Onu näme? Gelin esasy meselege geçelim. Täze ýylla elem sowgady guramamyza ünseriň kabul edilmeli işgär dalaşgärler seçip saýlamakda üýtgeşiklik girdildi. Ýagny täzelik girdildi. Onu size bayram aydandyr. Düşündürmesini düşündürdi başlyk. Ýöne ornumuz şarsak näderkä? Ýok, bu bolmaz. Hemişekiler ýaly her kim öz ýerini öz işin ýerine ýetirmeli. Bayram, ine görüp dursa, sowgatlar taýyn. Şunyň özünde bulan hemmesini dukana ýerleşdirýän ýertir bolsa, saýlanan işgärleri hödürleýän. Galanyny näme özüň bilýän, dogry dämi? Gaýa, senem öz işiň bilýänsiň, bekçe dur bolýarmy? Mendil. Wey. Hani mendil? Mendil nerede ho? Gaýa? Neme de başlyk?
Sizin tapşırığınız boyunça gidip de ol. Ha. Yadıma düştü. Mendilin işem yeňillärir olanlar. Şu işte o sizin gözünüzdür. Mähfet, sana anam olur haw. Bolly, daş edersin. Sen haw. Seresap bol, tutulayma bolyamy. Arkayın onu. Sağ ol. Sağ ol. Qaydım. Bilýän kaka bilýän. Hemmemize degişli. Sebepsiz Şöp başı kıymırlama. Kaya. Mähfet. Mendil. Anı durdu bilen bolarsyňyz. Bolly. Bayram. O başlyk. Senem gelin dalaş şäherleri oňukdurarsyň bolýamy? Berde esasy burada atma. Şu gezek sizin bilen den hatarda men şu işe hut özüm gatnaşaklarım. Hemmedat izleyişimizden has oňutlar ya. Göreýdi. Monýal işe girmek isteýän işler meni ente görmedim. Sehel säwur geçsen gapçyk bolupdy. Hemmedat gülýälbas. Hemme hereketler surat albatdyrandyr. Boldy düşün. Amfirayda yeterli izinden gayret edin. Bayram mene berden uğrudandır. Seret göz ulak bol. Owo. Bolya. Ädir gözüne yetirýän. Beýmira, gelýär diýe. Taýin bolun. Gayrat edin. Men gittim. Oglanlar, gyýlar, taýin bolalyň. Her hereketlerimize edýändir. Garşylanyň. Başka alanlar soğudu elimizde. Yok, görenok bizi. Dur. Karasana o seni. Bu seret anarına bak. Seret diyen. Bolu başlık bariyas elimizde. Bor. Men sana bir zady açyk hem aýdyň aýtmaga çalışaýyn. Sen sinagdan geçmedikliňe gynanma. Esasy zat sinagdan geçmeklik däl. Esasy mesele sinagda nähil ýagdaýda geçmekde. Tuweleme sen sinagdan beýleklerden has gowy ýagdaýda geçdiň. Şeýdi ben Polat işe yerleştirildi. Ine şeydim, täze täfin erteksi tamam boldy. Yine täze bosogasyndaky bu çalışyrymly täfin waka şeýle tamam boldy. Bu wakaň ýene bir täfinligi gatnaşýanlaryň esasy bölegi men maşgalagda alam. Görüşimiz ýaly her täze ýyl bize täfinlikler sowgat edýär. Ine bilem maşgalamyz bolup şeýle täfinliklen şaýat boldyk. Ine bimen ulu oglum Mekan. Bu bolsa Rahim berdi.
Inebi ana durdu. Inebi körpeden olsa ata. Bu olsa on maşgalası nurana. Bu olsa körpemiz ihlas. Ine bu olsa men Täze ýyllarda näme? Mudama şatlyk. Uy. Ýoksa da men sizi iň gymmat merjenim bilen tanıştyrmandyr. Häzir bir pursat garaşyň. Ine bu bolsa men körpesi altym malayım. Bu sırlı soğudun ıkbalını olsa, inniki yılla bile.